Russiýanyň 31-nji ýylda geçiren iri harby deňiz ýörüşleriniň ideýany Hazarýaka Türkmenistan 10-njy awgustda Hazar deňizine dabaraly harby deňiz paradyny geçirdi. Diňjalykda bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow harby ýörüşe gatnaşyp ýurdun deňiz güýçleriniň kuwaty bilen tanışdy. Rus mitbuatyna görä Russiýanyň 31-nji ýylda Hazar deňizine we beýleki suwlarda geçiren harby deňiz paradyna Hazarýaka döwletlerden Iranyň we Azerbaýjanyň harby gemleri hem gatnaşdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Serdar Berdimuhammedow çarşamba güni Hazaryň kinaryna ýerleşýän garşy deňiz birikmesine dik uçurly baryp ilki başda Dengizhan Korvet kysymly harby gemisi bilen tanışdy. Ýatdasa garşy deňiz birikmesi 1 ýyl mundan odal açyldy. Dengizhan harby gemisi hem geçen ýylyň 11-nji awgustyna ulanylmagy berildi. Hasodol Dengizhan gemisiniň Türkiýanyň Diýarsan gemi gurulşy karhanasy tarapyndan Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň awatdyş karhanasyna gurulanyny habar berildi. TDH Dengizhan Korvet harby gemisiniň garşydaşyň suwasy hemde suwysy söwüşçüň gemilerini guru yer we huwan şanalaryny ýekelikde hemde gemi urgu toporunyň düzümini ýok etmek üçin niýetlenenini habar berýär. Deňiz harby ýürüýüşiniň dowamyny 25-den gowrak türlü kysymly gemiler şol sany söwüşçüň katerler, gaýyklar, gorug gemileri görkezildi. Döwlet mitbuaty ýurdun harby deňiz güýçleriniň kuwatynyň putulandyrylýanyny aýdýar. 91 metr berentlikdäki we 1600 tonna agrymnaky Dengizhan Korvet harby gemisi Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň inventarynaky iň iri harby gemi bolup durýar. Harby neşirlere görä Türkmenistanyň Dengizhandan başga Russiýada öndürilen yeni 2 Korvet harby gemisi var. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panyer Türkmenistanyň Hazarda geçiren harby deňiz paradynyň esasan Türkmenistanyň öz harby güýçleriniň kuwatyny görkezmek isteginden hemde türkmen ýol başlarynyň Russiýa bildirýän ıgrarlylygyndan ibaret bolanyny aýdýar. Well, there's two things that come to mind, and you've touched on both of them in your questions. The first thing is that, of course... Bu ýerde esasan iki pikir dörýär. Birinjilik bilen elbetde beýleki ähli Hazarýaka döwletleriň dürli ululukda öz harby deňiz güýçleri var. Elbette Hazarda iň uly harby güýç Russiýa bolup durýar. Russiýanyň golaýda harby deňiz güýçleriniň gününi bellemegi bilen şeýlede beýlek kinaryaky ýurtlaryň hem öz harby güýçlerini jemgyýetçiligiň ünsün çekip başlamagy bilen meniň pikirimçe Serdar Berdimuhammedow harby deňiz paradyna gatnaşyp hemmeleri Türkmenistanyň hem Hazar deňizine nähildir bir harby deňiz kuwatynyň bardygyny görkezmek istedi, Panyer aýtdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow iýun aýyna Russiýa sapar edip Rus kardeşi Vladimir Putin bilen Moskwada geçiren duşugyny iýul aýyna Hazarýaka döwletleriň liderleriniň Aşgabatda geçirilen sammitinde de Hazar deňiziniň howpsuzlygy ara alınıp maslahatlaşyldy. But I think the more relevant point would be the Russian connection. Ýöne Türkmenistanyň harby deňiz paradyny geçirmeginiň aňyrsyna ýatan iň esas sebäp meniň pikirimçe Rus galtaşygy bilen bagly bolup durýar diýip bilermen aýtdy. Panyer soňky bir neçe ýyl bäri Türkmenistanyň Russiýanyň orbitasyna barha ýakynlaşanyny ýatdyp, hususan Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipetine geçmeginden soň bu meýliň hassa güýçlenýäni gurrun berdi. Russiýa Hazar teptine howpsuzlygy ünsü çekip gelýär. Türkmenistan, Iran, Azerbaýjan, Gazagystan we Russiýa 6-njy Hazar sammitiniň jemleri boýunça çap eden birlikdäki beýanatyna Hazar deňizine Kinarýaka döwletlerden keseki ýurtlaryň harby goşunlaryny salmazlyk barada berýän wadalaryny gaýtaladylar. I think symbolically this is a signal to the Kremlin that Turkmenistan's on board with what Russia said. Meniň pikirimçe harby parad bilen Türkmenistan simbolik taýdan Kremle özüniň Russiýa bilen biledigini işaret edýär. Türkmenistan Russiýanyň Hazar deňizine howpsuzlygyň ileri tutulýan ugurdugy barada berýän beýanatlary bilen ulalaşýanyny hemde bu babatda Moskwanyň ýzyna eýerýändigini işaret edýär diýip Merkezi Aziýa boýunça bilermen aýtdy. Priority in the Caspian Sea, that Turkmenistan is following Moscow's lead. Bruce Panyer Hazar sebitine hiç ýyly howpun awynmaýanlygyny belläp, sebitde hususan Russiýanyň ýol başlygyna howpsuzlygyň gün tertibine getirilmegini soraga sanalýar. There's really not much of a security threat out there, right? Russiýanyň iki hepdeminden odala geçiren harby deňiz ýürüýüşleri ýurtda her ýyl 31-nji ýylda belenilip geçilýän harby deňiz güýçleriniň gününe bagyşlany. Türkmenistan harby deňiz güýçleriniň gününi her ýylyň 9-njy oktýabryna belýär. Bu aralykda Russiýa 31-nji ýylda täze deňiz doktrinasyny kabul etdi. Hökümetçi Türkmen portal komneşri Russiýanyň täze deňiz doktrinasy bilen Hazar sebitindäki ýurtlar bilen harby hyzmatdaşlygy ösdürmegi nazarlaýanyny habar berdi. Global Fire Power neşriniň 2022-nji ýyl boýunça çap eden hasabatyna görä Türkmenistan harby deňiz güýçleriniň kuwaty boýunça Hazar sebitini Russiýadan we Irandan soň 3-nji orunda durýar. Türkmenistanyň harby deňiz güýçleri hasabaty girdilen 140 ýurdun arasyna 71-nji oruna gelýär. Deňiz güýçleriniň sanawyna Azerbaýjan
140 ýurdun arasyna 77-nji oruny, Gazagystan 93-nji orunda gelýär. Garasyz maglumat akymyny berk çäklendirmekde tanqidlenýän türkmen häkimetleri ýurtdaky onsuz hem gowşak internet üçünçülügini hasty peseltmek ugrundaky tagallalaryny güýçlendirýärler. Bu çärelerin çäginde ýurtda häzirki wagt içinde petiklenmedik ýeke-täk Messenger IMO işlemesini tasbit etdi. Bu ağırlykda hökümetçi türkmen nesirleri online oýunlary oýnamagy mümkinçilik berýän iri platformanyň Türkmenistanda petiklenendigi baradaky maglumaty inkar edip, dünyadaky iň hayal we gymmat internetli ýurtda kibersportyň üstüriländigini öňe sürýärler. Soňky hepdeden bäri Türkmenistanyny olal el ýeterli bolan dörli online serişdeler we maglumatlar petiklenýär. VPN'ler asla işlemýär. Şeýle-de bir näçe günden bäri ýurtda petiklenmedik IMO Messengeri işlemegini tasbit etdi. Ol arkaly surat, ses ýazgy asla uradyp bolmaýar. Umuman ol bir gedek açylsa, iki gedek açylmaýar. Diýip adlandyrylmasylygyny soran Türkmenistanyň söhbetdeşimiz gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanda Facebook, Twitter, Instagram ýaly iri sosial torlar, şeýle-de WhatsApp, Viber ýaly messengerler hem petikli bolmagynda galýar. Häzir çelini el ýeterli bolan IMO Messengeriniň işiniň tokdamagy esasan hem daşary ýurtlardaky türkmen migrantlarynyň maşgalalaryna has oňoýsuz täsir ýetirendigi bellenilýär. Türkmenistanyň daşynda onlarça, belki-de ýüzlerçe miň türkmen migranty bar. Olar ýurtdaky ýakynlary bilen IMO arkaly habarlaşyp durýardylar. Inni bu mümkinçiligiň hem aradan aýrylmagy köpleri alada goýýar. Diýip bu mesele boýunça ýurdun durly sebitlerindäki ýaşaýjylaryň onarçasy bilen söhbetdeş bolan çeşmämizi belledi. Galy bersede IMO-nyň işiniň tokdamagy sosial torlarda hem giňden maslahat edilýär. Türkmen internet ulanjylarynyň arasynda paýlaşylýan postlaryň birinde biz internet üçin 200 manat töleýäris. Hiç bir sayt açylmaýar. Kino we suratlary indirmek asla mümkin däl. Iň bolmanynda IMO-ny bir açyň, bolmasa arda ýazarys we şikayet ederiz diýen pikir beýan edilýär. Şol bir wagtda habarçymyz görnüşinden IMO Messengeriniň has irki, täzelenmedik görnüşleriniň soňky çäklendirmeleri hem garamazdan degişlilikde kadaly işleýändigini belledi. Online tilsim mağdararyny IMO Messengerleriniň soňky görnüşleri hödürlenýär. Messengeri iňdirip gornamagy başarsaň da ol uly bökdönçlükler bilen işleýär. Emma kär ulanjylaryň IMO-nyň has irki, täzelenmedik görnüşlerini bökdönçsiz ulanýanlygyna şaýat boldum. Diýip habarçymyz gurrun berdi. Azatlygyň dowamly habar berişi ýaly Türkmenistanda soňky 2 aýdan gowrak wagt bäri internet aragatnyşynyň hili ýygyderli yaramazlaşýar. Garasyz maglumat almak üçin internet pitigini böwüsýän gurallar VPN'ler işlemesini besedýär. Mundan başga-da telefonlara VPN gurnamak arkaly gazanç edýän mobil ustallary, telefondan baş çykarýan käbir hünärmenler howpsuzlyk gulluklarının batyşlaryna sezewar edilýär. Olary hatda türme möhleti bilen hem haýwadatylýar. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow öz döwründe ýaýwanlandyrylan internet çäklendirmeleri zerarly 2016-njy ýylda Serhetiz reporterler guramasy tarapyndan internetiň ganym düşmanlarynyň sanawyna goşuldy. Öňkü prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine kasam kabul edilende döwlet siýasatynda özgörüş wady bermedi. Munyň ýygyny ýurtdan öňden bäri dowam edýän internet çäklendirmeleri hasta berkidilip dowam etdirilýär. Bu ağırlykda hökümetçi türkmen nesirleri video oýunlary online ýagdaýda oýnamagy mümkinçilik berýän Steam platformasynyň petiklenendigi barada peýda bolan maglumatlary inkar edýärler. 11 awgustda Türkmenistanda VPN-siz açylan Steam platformasynyň işlemesini besedendigi barada maglumat çykdy. Bu barada habar beren Türkmen News nesiri soňra täzelenen maglumatynda 9-10 awgustda dünýäniň beýleki käbir döwletlerinde hem bu platformanyň isinde käbir bökdönçlükleriň ýüze çykandygyny belledi. Munyň izi bilen bir näçe hökümetçi ýarym resmi nesirler online platformasynyň Türkmenistanda el ýetirlidigini aýdyp, sol bir wagtda dünýäniň iň hayal we iň gymmat internetli ýurdunda kibersportyň ösmegine üns berilýändigini öňe sürdüler. Türkmenistan barada diňe öwül makalalary çap edýän nesirler 2018-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň elektron sport boýunça Milli Federasiýasynyň hereket edýändigini we kibersportyň türkmen ýaşlarynyň arasynda barha köp meşhurlygy eýe bolýandygyny aýdýarlar.
Arient Nisri bolsa özünün geçirendigine aýdan pikir sorulşygynyň netijesinden salgylanyp, türkmen online oýunçylarynyň arasynda Steam platformasynyň has meşhurdygyny anyklandygyny öňe sürýär. Sol bir wagtda bu nisirler internetiň berk çäklendirilmeginiň kibersportyň üsmegine ýitirýän täsirleri barada dymýarlar. Türkmenistan her ýyl halkary guramalar tarapyndan düzülýän metbuat we internet azatlygy görkezüjilerinde iň soňky titirleri eýelläp gelýär. Oku ýyly ýakynlaşdygyça Türkmenistanda çağany mektebe ýazdyrmak üçin çykdyjylar ýokarlanýar. Adatlyň habarçylary parasyz çağanyň mektebe alynmak üçin mümkinçiligiň esli adalanlygyny habar berýärler. Çağalaryň üç arka garyndaşlarynyň suwt edilmänligini subut etmek talaby hem körpeleriň mektebe alynmagyny kynlaşdyrýar. Türkmenistanda başlangyç we orta bilim muht hasaplanýar. Şol wagtyň özünde de ýene talaryň çağany mektebe ýazdyrmak üçin çykdyjylary ýyl-ýyldan köpeldi we müňlerçe dolara ýetdi. Adatlyň türkmen başydaky habarçysynyň sözlerine görä, şunlar şunça pul çağany daşary ýurt dillerini çuňur öwredýän yerli ýöritileşdirilen mekteplere salmak üçin zerur. Iň uly mukdarly para enatalaryň bilim derejesi has ýokary hasaplayan mekteplerine niýetlenýär. Türkmen başydaky iň meşhur 10-njy, 15-nji we 24-nji mektepler hasaplanýar. Olar rus, ingliz we nemis dillerini ýörite öwredýär. Bu ýerde mugallimler bilen tölegli goşmaçy tapaklar hem alyp bolýar. Dip habarçy gurrun berdi. Ol çağalaryň okyby bäsleşlik esasynda ýa-da golaýda ýaşaýanlygy sebäpli mektebe muht girmek mümkinçiliginiň tas ýokdugyny belliýär. Bu mekteplere esasanam gruply adamlaryň çağalary girýär dip habarçy aýdýar. Adatlyk radiosi mektepleriň administrasiýalary bilen habarlaşmaga tynançdy ýöne maglumat alyp bilmedi. Çağalary mektebe salmakdaky başga bir problema garyndaşlarynyň suwda çekilmänligini subut etmekdir. Talep edilýän 3 arka resmi namasy çağanyň garyndaşlarynyň jenaýat işine çekilmänligini subut etmeli. Bu talap käbir çağalar baglaryna kabul etmekde hem ulanylýar şeýlelikde garyndaşlary jenaýat işine çekilen körpeler çağalar baglaryna hemde mekteplere gatnamak mümkinçiliginden iş ýüzünde mahrum bolýar. Adatlyň habarçylary paranyň bu meseleni hem çözýänligini belliýärler. Pul berip hem mektebe ýazdyryp bolýar hemde zerur resmi namalary alyp bolýar. Ýa-ni ýakynda çağalary mektebe salmak üçin olaryň çağalar bagyna gatnanlygy baradaky resmi namanyň talep edilýänligi ma'lum bolupdy. Adatlyk radiosynyň habarçylary hususan da Balkan vilayetinde enatalaryň çağatynyň tomus aýlarynda bakça gatnanlygyny tasdikleýän resmi namalary we munyň üçin edilen tölekleriň kwitansiýasyny görkezmeligini habar berdiler. Bu aralykda Mari vilayetinde çağalary mektebe ýazdyrmak üçin paranyň mukdary Balkan vilayetinden azrak görünýär. Mardaky habarçynyň sözlerine görä, bu sebäpdäki meşhur mekteplere ýazylmak ortaça 5.000 we 10.000 manat aralygynda tölemeli bolýar. Türkmenistanyň Merkez bankynyň kursy boýunça bu 1,5 we 2,5 müň Amerikan dollaryna barabar. Habarçy para bermeli bolýanlygyna garamazdan çağatyny gowy hasaplanýan mektebe salmak isleýän enatalaryň köpdigini belliýär. Ol marda iň meşhur hasaplanýan okuw jaýlarynyň arasynda Şatlyk owasyndaky fizika we matematika mektebini, öňki Türkmen Türk mektebini, 21-nji we 16-njy ýöriti mektepleri şeýle-de rus dilinde sapak berýän 5-nji we 14-nji mektepleri agdap geçdi. Enatalaryň gurrun bermegine görä çağany mektebe salmakdan başga da ony belli bir klasy ýazdyrmak hem çykdyjylary talap edýär. 1.000 we 2.000 manat aralygynda para berip belli bir klasy ýa-da muallimi saýlap bolýar. Şeýle hem pula klasyň içinde islenilýän hatary we partany saýlap bolýar. Birinji hatara isle köp bolýar, galan hatarlardaky yerleri saýlamak üçin muallime sowgat bermek ýeterlik bolýar diýip habarçy aýdýar. Mari vilayetinde çağany mektebe ýazdyrmak üçin zerur bolan köp sanly resmi namalary hem pula satyn alyp bolýar. Yerli keselhanalarda medisina spravkasynyň bahasy 5 we 10 manat aralygynda durýar. Ýöne munyň üçin nowatda durmaly bolýar diýip habarçymyň gurrun bermegine görä resmi namany çağany getirmän hem ýazdyryp bolýar. Munyň üçin 150-den 200 manada çenli pul tölemeli bolýar.